Göni bir hepdede Kaliforniýadan Nýu-Ýorka awtoulag bilen geldik. Indi ýolda Çikago şäherinden, Waşington DC şäherinden geçdik. Ine Makul Hyzmat terjime merkeziniň sponsorlygyndaky gezelenjimiziň ine maksady Nýu-Ýorka Kaliforniýadan gelmekdi. Nesip bolsa Nýu-Ýorkda birnäçe gün bolup, ýene-de awtoulag bilen yzymyza Kaliforniýa gitmek. Ýöne nesip bolsa, nesip bolsa ýakynda ine Türkmenistana baramdan soňra ine duşup, Oglanlar bilen maslahatlaşyp, nesip bolsa ine Türkmenistana, Nýu-Ýorka ine şu ýerik. Ine Aşgabatdan ýola çykyp awtoulag bilen elbetde ýola gämä münmeli bolar. Ine Makul Hyzmat terjime merkeziniň belki-de başga-da sponsorlary tapylar. Sponsorlaryna ine gelip-de şu ýerde ine nesip bolsa ine şu ýerde jemlemek nesip etsin. Ine kim gyzyklanýan bolsa nesip bolsa ine Türkmenistana men özüm baramda elbetde ýüz-ýüze duşmaly bolar, maslahatlaşmaly bolar. Sebäbi näme üçin 15 gün, 20 günläp Belki-de ondan hem köp bir nahar paýlaşmaly, bir wagt paýlaşmaly. Onuň üçin hem elbetde düşünişýän adam bolmaly. Köp şertlerini, zatlaryny kepleşmeli bolmaly. Ine biz gezelenjimizi dowam edýäs. Ine şu gün ine göni bir hepde diýemizde Kaliforniýadan 5000 kilometrden köpräk ýol geçip, ine Nýu-Ýorka geldik. Şu ýerden hem gysgajyk jemläýin diýdim. Elbetde men Ata Watan TV YouTube kanalynda giňişleýin wideolar paýlaşyp durjak. Entegem biz Nýu-Ýorka ine Şu gün başladyk gezelenje, başga-da size wideolar ýetireris. Häzirlikçe hoş, sag boluň!